Alo. Han, oğlum, Salam alaykum Qurban ağa. o mu sen yağdayla? Yaxşı Hudaýa şükür. Siz gowmy tagaman atýarsymmy? Ho, neme, Hancan, senim yakın olsa olan son senim. Bilsem, qoğular diyeceğim. Qurban ağa men düşünemek. Men nämäni bilmeli? Näme telime birdat boldymy? Selimin barlalarının neticesi geldi. Lokmalarını keselin hiç şeyle çıkarlası yok diyorlar. Alo. Alo Qurban ağa, o näme diýdiňiz bolýar? Alo. Kän araşdyrdım dost. Başlarsynda ýamur waka uçradym ölenmara düýsümdäki arzuw edýän gyýdyma dostumda. Gel bir çaýlarly onuň çaýwasyny aýdyp bereýin saňa. Ýaňbir ýollan barýan bolan öz ulumda barýan bolma bir gyýda dostumda. Uy, sawol maga däl ilki dostum garabansyn dostum iýsin. Sawol köp sawol. Görä muny ýanky diýän gyýdym. Tüýs diýänim da men. Yılgırsıl bir zade deýýärde, göräýde. Maşina sürýän, maşina aýlap beýläýde. Gel bir çaýlarly bolan çaýwasyny aýdyp. Ýalgyz ýol Assalamu alaikum. Siz epey suatlap görünmediniz. Size hemişe gelsek alayım size ve dostunuza. Ağam? Ağam ne molya?